السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس همانذن طاعات عبادتلنذي صالح أملرنذي Xuday için oturşuqlaňyz, duayı hayırlaňyz lütfu keremi bile kabul edipde hemmemize iyilüň içerimiz, dost yarımız, kavmy hişimiz, enatamız, oğul gyzymyz dünya we ahir saadet günenmek ýüze aklyk bersin inşallah. Xuday Taala ýurdumyzy parahat, watanymyzy emniyet, ağzı birlik, iman avri, dini dünyamız avatlıkta saklasın inşallah. Gözümüzün nuri ve başımızın tacı, rahmeten lil alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem 54. yaşında mescid salınıp, otoklar salınıp, azan çekilip ve bir Mekkeli bir Medineliğini doğan etti. Geçen hafta bir miktar Mekkeli sahabaları ve Medineli sahabalarını doğan edenliği ve Medine'de yaşayan sahabaları da yani Peygamberimizi görüp iman getirip näme diýsen baş üstüne diýen adamlara sahaba diýilýär. Medine'deki sahabalary tamam sahawat bilen Peygamberimiziň buyruguna lebbeyk diýip mallaryna dayanmany, awadalyklaryna dayanmany, gelişiklerine dayanmany, öl ähli owarasyna dayanmany, Mekke adamlarynyň istikbal edip gucak açyp mallarynyň ýarsyny agdaşolary beri beripdirler. Aham Hudaý da olardan hoş bolup Hudaý Taala olara Ensar ad takypdy. Geçen hafta gurulňy geçdi. Ensar dinin kömekçisi we dinin arkasy diýdi. Medinelilere Allah Taala Ensar ad takypdyr. Ömrüňe allanma, mülke dayanma, ömrüňe allanma, ötüne yanma, malyňa guwanma, mülke dayanma, mınna bediş etme, onna utanma, hesap günü haýryňy alyp bar bile diýen maktun ulýşan. Elbetde şoňa amal edip mert bolup geçen insanlar bolup dünýä ahir gününiň adamlar bolupdyr. Medineli sahabalar. Hulasa Peygamberimiz bir Mekkeli bir Medineliğini doğan etti. İnşaallah Hudaý köklediğinden şu doğulluk barada Hudaý üçin dostluk barada bir yaxşıca bir bilmeli gurrunumuz var.
bir asasi insani dünyada zindagisinden lezzet berýän we ahiratda da beýik derejä ýetirýän görüň. Ey jawan dost, ýaxşy gözüň aç, gulugyň ger, hawasyň jemetde dur. Bizim görüňimiz näme onna? Peygamberimiz sahabalaryny dogan etipdir. Bizim doganymyz kim? Sual gelýär-de. Aya bizi dogan tutanmalymy? Ya musulmançylyk hemmesi doganlykmy? Aya şu wagt zarur bolup peygamberimiz dogan etipdirmi? Ya her zamanda da dogan boluşmalymy? İnşallah yaxşı açık suratynda Hudaý köklüdüğünden hyzmatyna da ýetirer. Ondan sonra wagt bolsa inşallah Rasulullah janyň zindagisinden siratyn ýerine alyp gider. Çon bu gurrüňden dersin aýtmasak gurrüň mübehem galiye. Gümmer yammar wal qaliye. Bizim hakkımızda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Ey ummatym, Hudaý aýdýa: haqqat mahabbati lil mutahabbin fiyya ve haqqat mahabbati lil mutabadilin fiyya ve haqqat mahabbati lil mutawasilin fiyya. Rawahu al-İmam Ahmed. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem birlerden çürüyüm aýdýa: ey ummatym, Hudaý aýdýa: her kim Hudaý üçin gowy görüşse, Hudaý üçin biri-birine gatnaşsa, Hudaý üçin oturuşsa we Hudaý üçin biri-birine pul harjatmeli ýerde, mal harjatmeli ýerde harjetse, şol adamlara hükmen hiç retxori yok, men muhabbetim düştü deyiptir Allah Teala. Yani şol adam elbette men dostum deyiptir Hudaý Teala. Hudaý için oturuşmak, Hudaý için muhabbetleşmek, Hudaý için doğullyk diyen bir gurrun geldi ele. Inni qawjetdi qulagyň ger, aya Hudaý için doğullyk, Hudaý üçinligiň bamy sen bir dostum. Hudaý için oturuşmak, Hudaý için sataşmak, şol meclisde, şu oturuşukda awvel günah bolmalylar. Ha, menne gatnaşýan palanyla we namazhan edepli ýok, on gurrüňi del. Bu gurrüň gowy ýoldaşyň da gurrüňi del. Bu gurrüň bir Hudaý üçin halys oturuşmak kim mahsus ewliya adamlarda bolýar. Şonu oturşyan adam elbette Allah Taala'nın dosty. Hudaý üçin hyzmatyna da ýetireýin, ey jowan dost, şolardan boljak bol. Hudaý üçin oturşýarlardan boljak bol ki inşallah işte gurrüňe geler näme derejeleri bardyr. Hudaý üçin oturuşmak, bir mescide varmak, jumga varmak, ayda varmak, bizle ahullan gurrüňe şerket etýär, mundan da daşar gurrüň. Bir nefer Hudaý üçin imany var diýip de şoň ýanyna barmaly, oturuşmaly. Yek awwal qysy şo meclisde günah bolmalylar, dil bilen, göz bilen, kulak bilen. Bir, eger Hudaý üçin oturşýan bolsalar, biri-birinin tamakin bolmalylar. Men şoň bilen oturuşdam, erti mamule etsem, erti kun işim düşse, erti kun dünýä işim düşse, falan işim düşse, idari işim düşse, falan işim düşse, men bilen gatnaşdyň erjeşi bar. Bu gurrüňde bolmalylar, ýüreginiň eteginde de bolmalylar, bir niýetde. 2. Üçüncüsi, Hudaý üçin ýanky derejä ýetjek bolsaň, biri-biriň öýüne barıp oturşaňda, ya başga ýerde oturşaňda, palany gellew dip agram düşmeliler ýüregiňe. Indi men maňa çay özlemeli, su özlemeli, miwe özlemeli, nahar özlemeli, meniň nähilli bolar kan dip aňryk berik wurnup ýüregi dargy berse, bir de bolmady. Meň içine girmeýe. Edil öýe gelen ýanak hiç agram sallam ýok, gelip
tarafında taması yok. Su da koysa, çörek de koysa zat koymasa da. Bir de bir şertlerinin biri. Yeni biri erk adam menen bayat zenana bilen bolmaly. Yo men falani bilen kepleşemde oturşamda imanım art diye nämet diye dite qat'an şeytanın vasvasası. Allah'a yalan görürüm, mutlaka yalan görürüm. Her kim bolsun taraf. Şoň menen halvat edenden soňra, şoň menen oturşandan soňra Allah'ın azamatyny and içen Allah'a şo. Erkek bilen zinana bolandan soňra her kim bolsun. Din iman menen oynayan adam ol. Erk adam menen zinana bilen bolmaly. Yeni bir şertinin biri Huda için oturşmağın, halis Huda için oturşmağın şerti. Men diýmeýän hamyndan başga dost gatnaşmak günä ya bir zat öwürrüňde ha. Bir ewliýalyň oturşygy ýany oturşygy ike. Her kim şol oturşyga şerk edse, elbetde Hudaýyň dostu bolýan oturşygyny görürüňi. Bir dünýede we kıyamatda bir ulukun derece ýetýän insanlaryň görürüňi. We sen inşallah umidim maşalary girersiň diýip Huda için eştirýän. Yeni bir şerti, meselen dostun ma Huda için oturşdyň da ýanky şertlerde bitýärdi. Dostun sana kärräp dünýeden köketse, ya pul ya mal berse, öňküden mehabbetin artsa yeni bolmady. Dünýe kökeden mehabbeti artı verse, bir de Huda için bolmady. Huda için boljak bolsa, halis evliyaullahlar, halis Hudaý Taala'nın dostlarynyň oturşygy boljak bolsa, ol oturşygy ki Hudaý aýdypdyr. Şol oturşýan adamlar elbetde men dostum şol adamlar diýipdir. Şol oturşykdan boljak bolsa, meselen iki nefer oturşýa, bir neferi kärräp öý berýär, ya pul berýär, ya tukan berýär, ya men öýümde oturaga, tukanymda oturaga diýse, maňa mehabbeti artsa, maňa dünýeden kökedi diýip, bir de Hudaý için bolmady. İnhe şu şertlere ayet bolsa mara, Huda için birine mehabbet edip, Huda için oturuşulup, günah edilmeni, hele erkek katışılmanı, şiratlarına ayet edilip oturuşulsa, ey dost, şu oturuşun içini gülüşüp oturuşsan da, yank evliyanın gürrüğüne giriyen. Şol oturuşun içini hatmin din gürrüğü edilmeli, o tayi şert değil ha. Yani yankı şertlerin bitenden sonra, oturşyan gülüşyan, o gürrüğlerden gülüşyan, dünyanın gürrüğünden gülüşyan, bir de şon içinde hiç muhim değil mi? Cabir deyip bir sahaba var, ol aydiye, Jalestun Nebiyyel Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ekthara min 100 merra. Cabir diyen sahaba aydiye, men Rasulullah bilen 100'den kan oturuşdum diye. Yani 100'den kan şoň meclisine şirket etdim diye. Göreýliň Rasulullah'ın oturuşygyny. Hudaý için oturşýanmyş. Biri-birinen tamakin bolmaýanmyşdyk bile. Biri dünýäsin merinde mehabbetleri artmaýanmyşdyk, öňkünmüşdik. Erkek bilen zenany bilen oturşýanmyşdyk. Mecliste günah ettirmeýänmişdik de. Günah etsek bolsa hey Allah söýýän zat däldir diýip öwne geçýänmişdik de. Emma wa kana ashabuhu yetenashaduna ash-shi'ra wa yetadakaruna ashya'a min amri al-jahiliyyah wa huwa sakit wa rubbama tabassama ma'ahum sallallahu alayhi wa sallam kaza fi ash-shama'il al-muhammadiyyah lit-Tirmidhi. Yankı sahaba diye 100'den kan peýgamberin meclisine şirket etdim diye. Şonny görürdüm, Peygamberimiz sahabalarının arasında oti ve sahabalar birine koşuşup koşaydırdılar. Şeir aydardılar. Ve kadim Müslüman bulmaka, pek dini İslam gelmeka, kadim gurrunlardan ağzap gülüşyenmiştikler. Peygamberimize sükut oturuyanmıştık ve rubbama tabassama ma'hum kadi sesini çıkarmanı gülüp yüzlerini özleyenmiştik sallallahu aleyhi ve sellem. Huda için oturuşukta bizir zat bolmaz diýmeýänmişdik. Sahabaları
Gurruna dip gülüşüp duqa, Peygamberimiz de olara zat diýmäni, "Rubbama tabassama ma'ahum sallallahu aleyhi ve sellem." Qalaba yüzlerini gözläp, gaty gülmäni, mübarek dişlerini kökülip, käde kökülmäni, türkmen oňa mylgydy diýe, tabassum menen mylgyp yüzlerini gözläp oturup berýänmişdi. Näme diýip, son oturşyklary Huda üçin bolansaň, arasynda gülüşelleriniň işgali ýokda. Inha Huda üçin oturşmak, ondan çirim, goýa o mecliste ferişteler dolan ýanyp, elbetde dolýar. Şol Huda üçin oturşmak, insan özüni ferişte bolmagy gadyp guman etýän ýer. İnsan cennetde otyym hadiye şojura oturşykla, Huda üçin dostlarynyň arasynda oturanlar. O meclis bereketten dolu bolýar. Ondan çirim ewliýalar we ulamalar aýdypdyrlar, yerin ýüzünde iň süýji zat Huda için oturşup yoldaşlaryň menen ýüzüni gözläp oturmak diýenmişdir. Yerin ýüzünde iň süýji zat ahla minel asal. Ballan süýji zat Huda için oturşmak diýenmişdir. Nägadar dünýeden ötüp giden insanlar bar. Ey jawan dost, Peygamberimiz ozul şu sahabalar dogan edipdir şu mukaddemeden çirim. Nägadar heyf dünýeden geçip giden insanlar bar. Ömrüni birgede Huda için oturşmagyň lezzetini görmän geçipdirler. Huda için oturşmagyň lezzetini datman geçipdirler. Huda için oturşmagyň manasyny bilmän geçipdirler. Yani özünün yaşayışlarından lezzet görmändirler. Hay, iwiçkiden beýlen şeýlen lezzet görüpdirler. Evvelin kelle agranny hemme lezzetlen ýadyndan çykýar. Emma Huda için oturşyk ölmek bilen ýatdan çykmaýar. O barlarda gurrüňe girsem onu bu külli metlepden çykjak. Kän insanlar Huda için oturşmak nämedigini bilmän geçip gidipdirler. Emma sen ey jawan dost, gurrüň kimeden gurrüňe? Senden soragymma, Huda için dogunyňmamy eýni ýanky şertde bilen oturşýan boldyň? Şu mahallaty oturşyp gördüňmi? Hani gör, halis ýanky şertler bitýän bolsyn, fakat imanyň üstüne barp oturşýan boldyň, şo tadan turk gaýdandan soňra galbyň bu ýüzüň nurdan dolup çykyp gatýan boldyň. Ruhun keyf etýän bolsyn. Şo taada otykan cennetde oturan mukadiyen boldun. Ayni hakikat musulmanyň etmeli işi. Şol oturşyň içine baraňda öýdäki narahatyň ýadyňdan çykýan bolsun. Ey öýdäki narahatçylykda da zat därew diýdirsin. Näme diýip bir zatda müşkilimiz bolanda, narahatymiz bolanda haramdan lezzet gözlejek bolup, haramdan arameş gözlemeli. Ey musulman jawan dost, Vakti ki Allah Teala aýdyp duqa, eger Huda için oturşdyň, men mehabbetim dökjek, bereketim dökjek, perişteler iyi berjek, tamam men hoşlugym şoňa dökeýin diýip duqa. Näme diýip insan narahat bolup duqa, filmniň içinden özüniň hoşlugyny gözlemeli. Näme diýip insan narahat bolup, dünýe darygy berenne, günah zatly bilen, hele erkek kepleşmek bilen, haram irtibat bilen özüni hoş etjek bolmaly. Näme diýip özüniň lezzetini mahbarlygyň içinden aýlanyp gözlemeli. We bil ahira Hudaýyndan daş bolmaly, Hudaýyny ýatdan çykarmaly, özüni ýatdan çykarmaly. Emma Hudaý Taala yürekden dertler çykarýan ýoluň biri nygmat edip beripdir bizlerden çirim. O da näme? Hudaý için oturşmak en ýanky şertle bilen. Tamam yürekden dertler çykaryp seni cennetde oturan ýalet diýär. Ey jawan dost, şu gurrun yitip giden gurrun birişi. Şu gurrun ölüp basırlık giden gurrun işi. O da şu zamanın içinde men birimi kärrek üstünde duranım işi asıl gömülüpdir şu metlep. Şu mahal dünya boyunca gömülüp giden metlep işi. Her kim eğer hele oğlanmışak fakat dünyasını arttıracaktan meger dünya gerekkemi? Gerek. Emma azbet şoňa kellesine agyrtýa, ahyrda bir topar şeýtirip zelil bolup, Tomushan ýanyk bolup dünýeden geçip gitmeli. Ýygnap ahyrda äpberip gitmeli. Emma ömründe bir gede Huda için oturşyp imanyň lezzetini datmandyr.
Bir wagt Katada diýip bir ulukon alim adama aýdypdyrlar. Men sen Hudaý üçin gowurýan diýipdirler. Onu Katada näme diýipdir? Ulukon beýik Imam Azam ýani alim adamyň biri. Ol aýdypdyr, Hudaý üçin bir neferi gowursaň, şunu bil Hudaýy gowuransaň gowurýanlyrsyň diýipdir. Allah mehabbeti ýok adam hiç kimi de gowurýan näildir. Hudaýa mehabbeti we adam Hudaý üçin oturşýanlar diýipdir. Ey jawan dost, bir wagtda bir gowa adam mamış, Ewliyaullah'laň ulamalar bilen ýoldaş bolup oturşýanmyşdyk. Bu jepde kulak açy görüňe. Hudaý üçin bir dost tapyp käde oturşsaň menen. Oham bir teleke ýoldaşlaryna allanyp, ol ulamadan Hudaýyň dostlarynyň mezlisini terk etipdir. Oham bir diş beripdir. Diş bilen wagtyňyzy öýmejekkä, bu wurrun hewer asasy wurrunlardan. Dişinne bir tofar adamla Peygamberimiziň mübarek cesedini götürüp cenazasyny götürüp barýarly bolmaly, şonu akydip gömjek bolup. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek cesedini götürüp barýarly diýip bir cenaza götürüp barýan ýa-ni kalajan içinde goýup. Ohan bir de bar şonu kömekleşipdir, şonu akydip jaýlamadan çyrym. Ohan oýanypdyr. Ohan iň ulukon alim adam şu zamanda kim? Barıp Hazreti İmam Azam Ebu Hanife'nin zamanındaki Hazreti İbn Sirin dişyoryan adam. Şuna barıp aýdypdyr, men dişimde bir tofar adamları gördüm, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cenazasyny götürüp barýarly. Men barıp ilmi gopdum şoňa diýipdir. Näme ol ýaşyň ýorgady diýipdir. Onu ol aýdypdyr. ما لك جالست أقواما يريدون أن يدفنوا ما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. Sen näme diýip ulamalyň meclisini terk eden adam bolmaly sen diýipdir. Ol diýişinde görüpdirsiň Rasulullah'ın cenazasyny mübarek cesedini götürüp gömmäne barýan adamlar, olar teleki insanlar ike, Rasulullah'ın sünnetini gömýän adamlar, Rasulullah'ın ýoluny gömjek bolýan adamlar, Peygamberin dinini yitirjek bolýan adamlar. Sen mi barıp kömekleşipdiň Rasulullah'ın ak ýoluny bar gömjek bolup beren adamlara kömekleşen adam bolup dursaň da sen diýipdir. ما لك جالست أقواما يريدون أن يدفنوا ما جاء به محمد صلى الله عليه وبارك وسلم. Näme diýip Rasulullah'ın sünnetini gömjek bolup beren nizis adamlar bilen oturşýan diýipdir. Sen görün diýişiň gowy diýiş däl diýipdir. Öňkü ýoluň bilen mal, ulamalyň meclisi bilen mal, Hudaýyň we Rasulullah'ın dostunyň meclisi bilen mal diýipdir. Rasulullah'ın sünnetini gömmäne barýan adamlara goşulyp dursaň sen diýipdir. Oglan görüňmi işi? Ey jawan dost, ýoldaşyň kimlerden? Oturşýanyň kimlerden? Ay Rasulullah janyň mübarek sünnetini diriltjek bolýan adamlarmy, jaýlayan adamlardanmy? Ay Rasulullah janyň ýoluny arka bolýly, Qur'an-ı Kerim'i arka bolýly, pak dini arka bolýly diýen insanlar bilen Hudaý üçin oturşýanmy? Ya inki Rasulullah janyň sünnetini we şu gömmegine de iftihar etip beren adamlar bilen oturşýanmy? Aýt ýoldaşyň kimlerden? Hudaý üçin oturşýanyň barmy? Mahdumul İşan aýdy, aql bolsaň ýaxşylary hemden bol. Ahmak öýdün nadan bilen ýar eýler. Aql bolsaň ýaxşylary hemden bol. Ahmak öýdün nadan bilen ýar eýler. Rasulullah'ın sünnetini diriltjek bolýan insanlar bilen, ol aziz we muhterem insanlar bilen ýoldaş bol. Oturşşalar bilen. Hudaý üçin oturşsaň, Hudaý diýen men dostum bolýan diýe. Ey dost, oglan görüňden ha. Yer göň yaradan, milyarda ýyldızlar yaradan, peygamberleri we ferişteleri yaradan, behiş we cehennem yaradan, enatamyz ogul gyzymyz yaradan, beýik Allah'ın kefi ha. Men dostum bolarsyň diýe. Eger Hudaý üçin oturşsaň men dostum bolarsyň diýe. Aya özüň we dostuň şiň içinde bamy kulak as. Hazreti Ebu Darda radıyallahu anh Peygamberimizin sahabalarının biri. O näme diýe? İnne min ihwani men ad'u lahum fi's sahar ve usammihim
Olay diye men bir Huda için oturşyan adamlanma diye altının suwulen yalıp koymalı verrin. İnne min ihwani men ad'u lehum fis-sahri ve usemmihim. Ol Hazreti Ebu Derda aydıptır. Men bir doğullanma, men bir dostlanma Huda için oturşyan şöyle bilen ve selalik vakti danatmaka, erti alan çekilmaka şolun atlarını tutup Hudaýyň dergasına Hudaýa falanyň oğlu falanyny mağfiretine sal, Hudaýa falanyň oğlu falanyny rahmetine sal, Hudaýa falanyň oğlu falanyny bereketine sal diýip adım tutup dua etýän şolara diýipdir. Şol Hudaý üçin oturşýan şola bilen we seher wagtynda bindi bilen Allah Taala'nın arasında hiç bir perde yok wagtynda şu dogullumyň Hudaý üçin oturşýan dogullumyň adyny tutup dua etýän diýipdir. Bamyň şolardan. Ey jawan dost, hana gaýratyň? Näme diýip fakat gurrun bolup galmaly şolar? Ha, şeylemişdik, merde adamlamışdık diýip näme diýip gurrun bolup galmaly? Hani biziň ihlasymyz, hani biziň himmetimiz, hani biziň gaýrat etmelimiz? Hani Resulullah Can'a muhabbetimiz, hani Allah Teala muhabbetimiz, hani Allah Teala muhabbetimiz ve Hudaý için oturşýanymyz, Hudaý için dostumyz. Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh'tan bir misal gulas. Hudaý için doganmak, Hudaý için dost bolmak, yani Hudaýyň muhabbetine düşmek. Bir gün erti namazy Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh halife wagtynda erti namazy imam bolup salam bere kana ayna Muaz diýipdir. Muaz ýerde diýipdir. Muaz da Peygamberimiziň bir gowurýan sahabasy. Peygamberimiz dünýeden geçip giden zamany Abu Bakr Siddiq dünýeden geçip giden zamany ayna Muaz diýipdir salam bere kana. Am Hazreti Muaz, ha ana da ya emiral mu'minin. İnhemen ya emiral mu'minin niptir. Am Hazreti Ömer aydıptır. Laqad tezekkertukal barihata. Febaqitu ataqallabu ala firashi hubban ve şevqan ileyka. Ey Muaz niptir. Gecen yarına turdum. Seni göresim gelip, sen menen guzuklaşasım gelip, sen menen oturşasım gelip, damatyança aňryk bärik agdyrlyp yatyp bilmedim diýipdir. Bir bärik gelada guzuklasym gelýär diýipdir. Sefin içinden yarıp, Hazreti Muaz turup gelip, Hazreti Ömer'de mihrapda turan yerinden turup, fetanaqa ve tabakaya. İkisi ýokary galyp, ikisi guzuklaşyp, ýa-diýen çala aglaşypdyrlar. Hiç gurrunda ýok aralarynda. Nämeden çürüm ağlaşıp, nämeden çürüm muhabbetleşýärleri de yok. Fakat halis Hudaý için näme diýip fakat şyle gurrun bolup galmaly. Fata'anaqa we bakiya. Şol mihrapda duran ýerine guzuklaşyp, ýa-diýen salafat ağlap guzuklaşyp durupdy. Hudaý için dogulluk diýmäýşi, Hudaý için dostluk diýmäýşi, Hudaý için muhabbetleşmek diýmäýşi. Ey jawan dostlar, ey haçı ağalar, ey ümmeti Muhammedi, ey musulmanlar, näme diýip fakat şyle gurrun bolup galmaly? Ey hani biziň gaýratymyz? Ey biz elhamdülillah la ilahe illallah Muhammed Resulullah aýdýas ki. Ey jawan dost, begoý ançadany suhan suudmand, veger hiç kesra naýat pesand. که فردا پشیمان برارد خروش که وقت چرا حق نکردم بگوش بگوی آنچه دانی سخن سودمند وگر هیچ کس را نیاید پسند حق گررون بلندن سانم اشتر حلقه دیبتر حضرت سعدی ولو اینکه هیچ کمین قلوغنو یوقسا یوقمسا اون من نیشن بولماسن نیبتر که فردا پشیمان برارد خروش که وقت چرا حق نکردم بگوش که töf näme men kulak asmahanlaryň, näme aman etmeýänleriň nip ökünje adam ökünerden öz wezifem menen bolýupdyr. Ölüp giden, gömülüp giden Resulullah Zanyň sünnetinden Hudaý üçin aýdýan. Sen direlt şonu. Hudaý üçin dogan tapdy ýanky bernamely bilen oturuş. Doga etşin hakkında, o da sen hakkında doga etsin.
hem evliyaullahlara, Allah'ın hak dostlarını mengediğin olar. Resulullah'ın sünnetini dirilttiğin olar. Ey Müslüman, Resulullah diye, men ahya sünneti fekad ahabbani ve men ahabbani kana ma'ye fil cenneh. Her kim men ölüp giden sünnetim diriltse, meni gowwaransan şonu etdiýändir. Her kim meni gowwarsa cennette men hemsayam boljak dipdir. Yine bir jewrün şu barada gal, o da olqan gurrun. Şonu aýdaýyn, inşallah Huda için bu barada gurrun kamil bolýarym. قال صلى الله عليه وبارك وسلم يقول الله تعالى يوم القيامة Peygamberimiz aýdypdyr, Hudaý Taala kıyamet gününe aýtjak inha gurrun ştada. Aynal mutahabbun bi jalali. Hudaý aýtjak kıyamet gününe. Hudaý için oturşýarly ýerde diýjek Hudaý Taala. Halis Hudaý için oturşýarly hani saýlansalar diýjek Hudaý aýtjak şunu. Oham Hudaý Taala aýtjak: "El-yawma uzilluhum bi zilli, yawma la zilla illa zilli." Hadisun sahih rawahu al-Imam Muslim. Şonda Hudaý aýtjak: Dünyada siz Hudaý için başka hiç garaz bolmany, halis Hudaý için oturşdyňyz, şuň kun size belli bir derejeyi ki az belli adamlama berjek, öz himayatymda, öz gorugymda saklajak, arşyň etegine ulukon dereje berjek, saýlandan bary berim şoň etegine gaşyn diýip aýtjak Allah Taala. Şonda adamlar gözläp, kaş muft satylýan zat, muft dünýede tapylyp duran zat Hudaý için dost bolmak we Hudaý için oturşmak, men näme diýip Hudaý için oturşmanlaryny şonu peşiman bararet huruş, ah diýip şonu barmak diýişlenjek diýene hiç peýdasy ýokdur. Şuň kun belli bir ulkan derejäni men berjek diýip aýtjak diýer. Resulullah janyň aýdyn sözü Hudaý aýdýaşyn diýip. Hulasa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarını yeke dogan edipdir biri bilen. Ondan sonra Allah Taala ayeti verip innemel mu'minuna ihve, hemme musulmanlar dogan edipdir. Aham bizlerin arasında da her kim Hudaý için oturşyan adam tapmalı bolupdyr, Resulullah jan teşvik edip gidipdir. İnhe sen men elimde şu mahal fırsat, meydan, vakt keytçilik şu mahal kimdin elinizde. O da Allah Taala'nın berjek Hudaý için dünyede ve ahirette berjek dereceleri. Barıp yüreğin narahat bolup tuğan, dünya darığı otiqan, dünyanın giyinligi bilen yığlanıp yüreğin bulanıp tuğan, haramdan hoşluk gözläp, haram yerden yüreğini giyinlik gözlemäýliň. Hudaý için barda oturş, yüreğinden dertle dökülür. Ahiret derejaňda ola kanmalar. Emma Peygamberimiziň mübarek gurrungy yeke dogan edenden soňra bir waka bolupdyr. 8 daqiqa wagtymyz bar hada. Bir ulkan waka bolupdyr. Şahsiyan bir aňyrdy bir musulmanlara bakhil bir Yahud bağmıştık Medine'de. Beter bir hasud, yaşuru qarri, beter bir bakhilmiştik musulmanların ağzı verdiklerine. Avcetten kulak asın. Bir gün bir yaqa, görüptür Medine'li kän adam üýüşüp, musulmanlar gülüşüp çaqqıllaşıp oturan. Fagadahu ma ra'a minhum minel ulfe. Medineli musulmanlı biri-birine mehabbetleşip duranı görüp götürüp bilmeýän jydymany qaharlanypdyr. Bulan nähili men ağrılaryny bozsam diýipdir. Bismillah. Bir Yahud musulmanlaryň näzir arasyny bozsam qam diýip fikir etipdir. Medineliň arasynda bir gurrunma, ozally gurrunga geçdi. Gaw düşüneýliň. İki taýfa Ews Hazraç 120 ýyllap
Peygamberimiz gelmäkä aralarına jeňmamışdyk Medinelilerde. 120 ýyla tuw çekipdir şo. Zol ölüşwamışdyk. Bilaňdy ýarty olardan gülüşi wetýle diýe. Bir Yahud götürip bilmändir. Bular odal biri-birine düşman, musulmançylyk gelip, iman gelip, islam gelip, bilaň agzlaryny bir edipdir diýip agzlaryny bozman pikirine bolupdyr. O ham bir jawan oglany aýdypdyr, bärik gelipdir. Faqala i'mid ilayhim. Şol musulmanlar görýärmi diýipdir, gülüşipdiler, keyf edip mehabbetleşiwetdiler. Şolaryň aralaryna bar. Oham qadim ata-babalar bir-birini vuruşup ölüşerdi, şondan agza aralaryna diýipdir. Oham bir-birini için ýakjak bolup goşgulary goşardylar, şo goşgulardan oky ta ýene bir aralaryna jeň tursun şo musulmanlaryň arasynda diýipdir. Oham bir jawan oglanyna şol Yahudlardan musulmanlaryň arasyna baryp qadim aralarına vuruşdan, ölüşden, bir-birinin qıran-zırana salallardan agzaktır şu iki taýpan. Inni musulmançylyk gelip agzlar bir ha. Bir gurrüňi özükdirip qızdyryp beripdir. O ham şu qadim goşgulardan aýtypdyr, bir-birini oklaşýan goşgularynyň. Ahir bu gurrüň qyzyp iki däne jawan sahabalardan bir o taýpydan, bir o taýpydan ýakalaşmak oýlap turupdyrlar ýokary. Gurrun mahkul qızypdyr, agzalalygy bardyr. Oham ahir şu meclisdäki hemmesi ýokary galypdyrlar. Urşeýliň diýip onda diýip. Oham as-salah maw'idukum az-zahira al-harra. Yaragal falan ýerik çykaýlyň urşeýliň gaýtadan diýipdirler. Peygamberimiz Medinede Münewwere ba wagtynda Oham buurun bir musulman sahabalan bir yortip Resulullah jany eşittiripdir. Qadim Evsi Hazret iki taýta wuruş ölüşi gaýta turjak bolýar. Ya Resulullah ýetdi adymda diýipdir. Oham Peygamberimiz eşitden moýuna köýnük balygyny ýokarrak çekip yortup etdir olan aralaryna gaşyn. Olady ýokary galyp bir-birini gaýta wuruşak bolan ýagdaýda oturan amada bolup duranmyşdyklar. Aham Peygamberimiz daşdan gıygırıptır. Ya ma'şeral muslimin. Allah abi da'wal cahiliye ve ana beyne azharikum. Hey musulmanlar deyiptir. Hudaýa da salın. Hudaýdan gorkun. Qadim kafirlaryň gurrüňini agzaýaňyz men siziň araňyzda bakam deyiptir. Ba'da an hadakumullahu ta'ala lil islam. Hudaý sizi imana salli, Qur'ana salli, İslam dinine salli. Innama qadim hurrin agzaýaňyz. Ve akramakum bih ve qata'a bihi ankum amral jahiliyyah. Hudaý sizi İslamyň bereketine agzyňyz beretdi, mehabbet berdi, ulfet berdi. Innama aran keswetiňiz. Sizi Hudaý Taala kafirlikden çykardy, cehennemin gatdyny ýykylyp barýakaňyz daşaryk çykardy. Näme beýtýäňiz diýipdir. Oham ol sahabalar birin yüzünü gözleşip şeytana ağlanıptır. Şeytana mengdeş Yahud, Cühüd, kafira ağlanıptır. Bir iştiva ettir deyip Resulullah canın yedine düşüp kaytıptırlar. Oham Allah Teala ayeyi veriptir. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Ey musulmanlar, arzyňyz bir bolsun diýipdir Hudaý Taala. Hudaýyň ýerin dinini gaýyn ýapyşyň. Bir bahanalary bilen agzyňyzy aly edmäň diýip
Hudaý Taala aham ayet diýerdir. Aham peýgamberimiz çalatymrak aýdyň ahir gurrun kamil bolsun. Aham peýgamberimiz tamam musulmanlaryň arasynda we Medinede inniden meýlep älim jahana kıyamata çeli bir bernama bolsun diýip bir ahdnama qarardatnama ýazypdyr. Fakat muqaddemesini birje setir okuyayn, inşallah näme ýazarlaryny inni kehifde okuyor. هذا كتاب من محمد نبي صلى الله عليه وسلم بين المؤمنين والمسلمين من قريش والمدينة ومن تبعهم فلحق بهم وجاهد معهم. Kitabın üstüne yazıptır. Şıvır kitap, şıvır kağız, şıvır qarardatname, şıvır ahdname. Men Muhammed yazmışım peygamber deyiptir. Her kimde şu ahdnama durmasa zalim, onun öz başına bir mücazatı var deyiptir. Şoň içine evvelin yazandadı, tamam Müslümanlar, hala Medineli bolsun, hala Mekkeli bolsun, hala başka yerden bolsun, alem cihan Müslümanlar hemmesi bir min dunin nas kafirle başka deyiptir. İnnehum ummetun vahide min dunin nas. Mana Hudaý we Rasulullah aramyzdan goýdyr ey musulmanlar. Hala biz bir musulmana dogonumy dädiýeli, hala dogon diýeli. Her kim imana girse Rasulullah dogon etip goýupdyr. Allah da dogon etip goýupdyr şonu. İnnehum ummetun wahide min dunin nas. Her ýurtda bolsun, barıp Hazreti Bilal ýaly Habeşeden Etiyopiyden bolasyn. Dogonun şol, hala kabul edil, hala kabul etmeli. Onu Hudaý akdetipdir aramda dogonlugy. Rasulullah akdetipdir. Inni demmeýler, geçen kurrun nämedi? İki nefer dogon edipdi da, emma inni yok. Tamam musulmanlar dogon etip goýdy. İnşallah beýik Allah Taala, pek Allah köklüdüğünden inni kehifde ýazarlaryny we ondan almaly dersleri hyzmatyna da ýetirer. Hudaý Taala nuri imandan, bereketden ayırmasın inşallah. Hudaý Taala maryzlarymyza şefa bersin. Musafiratda, hyzmatda, gurbatda, nahaq zannana düşen, müşkilli dogally hemmelerine Hudaý asan etsin inşallah.